Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 20-nji iýuny. Ala Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýarys. Bu gedeki gepleşigimde men soňky bir 2 aý boly wagtyň dowamyna geçiren käbir şäherlerimizin beren özgörüşli netijelerine gyýytkajyk tyn bermekçi, şolar bilen baglanyşykly käbir soňky täzelikleri ýetirmekçi. Bilşiňiz ýaly may aýynyň başlarından başlap biz şu pasport meselesi bilen baglanyşykly dürli hili guramalary hem dünýäň dürli ýurtlarynyň häkimetlerini arzaý almak şäherlerini ýola goýduk. Bundan daşary biziň opozisiýaň ýol başçylary, liderleri, aktivistleri bolýan ýürüýte bir ýüzlenmelerim kabul edip ýüzlenme bilen aýratyn biz ýüzlendik şu pasport meselesi hem daşary ýurtlarda ýaşaýan biziň raýatlarymyzyň pul almak meselesi, bank hataplarından pul çekmek meseleleri, hataplaşıp geçmek meseleleri, bundan naşary ýurdun içine barmak meselesi, ýani uçor gatnawlarynyň kesilmegi bilen baglanyşykly ýören meseleleri de biz ünsü çekip ýürüýte şolary ýaly arda ýaly şäherlerini ýola goýduk. Indi şo geçirilen şäherler belli bir derejede netije berip urady diýsek ýalňyş bolmaz. Sebäbi şunu görkezýän hakykatdan alamatlar bar. Indi anyk häzir ýadlap geçmeli bolsa şol şäherlerden soňkularyndan biri biziň şo bank kartlary bilen baglanyşykly ýola goýan arda ýaly şäherlerimiz boldy. Bilşiňiz ýaly şu iýun aýynyň başynda, iýun aýynyň 5-nji hem 6-syna şu Mastercard hem Visa karty bilen baglanyşykly biziň raýatlarymyzyň başdan geçirýän kynçylyklary, ýagny hukudanam daşary ýurtlarda şu kartlary ulanyp pul çekmek ýa-da şu kartlary ulanyp hasaplaşyp geçmek meselesinde öğrenil şekillendirmeler var. Şu zatları daşary ýurtun raýatlaryna, hatda ýyda galak döwletleriň raýatlaryna da gurrun bersen, köpüsi ananyp bilenok, düşünýän bilenoklar. Ony ýaly öz hasabynda pul näme üçin çekip bilenok. Ony näme üçin $50 bolmaly on şäheri. Şular ýaly zatları biz şu taýda adat raýatlara biz düşündir bilemdi. Hatda ýyda galak döwletleriň, garyp döwletleriň raýatlaryna şu zatlar aýjan boly hat bizde de olar ýaly problem ýok diýerler da. Indi biz arda ýaly bolyn şu Mastercard ýa-da esadan Visa korporasiýasyna arda ýaly bolyn şu biziň arda ýadan raýatlanmada jogap berenine de hatda şol Visa korporasiýasynyň işgärleriniň hem şuna bir hili öz bir düşünmeýänlikler görünýär da. Ýa şolar düşünýänok ýa-da şolar bilkatlaýyn başdan toguma jogap berýärmi. Şolan bolýan soru. Näme üçin sebäbi olar aýdýar? Esasy olardan gelen jogaplar nämeden bar? Olar aýdýar, siz öz meseleňizi ýa şu meseleňizi Türkmenistanyň öz banklaryna ýutup çödüň diýär. Olýa biz oňa goşulmaly elýär. Emma biz olara düşündirjek bolýan adamlar. Şunu edýän şu banklar. Şunu edýän banklar siz hem şu banklar bilen partnerler hökmünde hyzmatdaşlyk edýäňiz. Ol kartlar hem siziň kartyňyz. Özüňiz hem siz öz biznes kodeksiňizde ine şu kartlary ulanýan müşterilere biz bir giden ýeňillikleri döretmek üçin çalışýar. Biz hatda adamdan hukuklaryny goraýar. Şolurda da alada diýip aýdýaňyz. Emma Türkmenistanyň raýatlarynyň ýankyýal meselede hukuklaryna gedek gelenine goýun näme üçindir siz hiç da başgalardyň. Diýmek onda şol adamdan gözlerem şol Visa korporasiýasynyň işgärlerini gözlerem şu zatlardan habarsyz şu derejede. Şular ýaly edenetlikli ýagdaýlarda bir görülip eşitilmedik şäklendirmeleri giýirdiýänliklerinden onda şolaryň habar ýok. Şoň üçin biz näme tajak bolýan? Şolara da şu problemany ýetirmekde biz rol oýnamaly. Biz ýetirmeli. Sebäbi şolaryň bilmeýän bolmaklary mümkin. Diňe mümkin näl? Hakykatdan şolar bilenok şu zatlary. Habarsyz. Şoň üçin biz şolara ýetirmeli, önem kollektiwden köpçüliklerini etmeli şu çäreleri. Iki adam bolup etsen, on bir täsiri bar, emma kollektiwden müňlerçe adam bolup etsen, on başga täsiri bar. Şoň üçin men geçenki gepleşigimde şol ýene de kime jogap gelenen bolsa, jogap gelmedigen bolsa Visa korporasiýasyndan ýazmaly täze bir hatyň tekstini men goýandyryň, görkedendirin. Şo şäherä gaýrat ediň de kimde Visa karty bar bolsa şoňa gatnaşyň. Şo goýulan täze teksti ulanyň da hat ýadyň. Şo ýazylmaly adreslerim, e-mail adreslerim men gepleşikde görkedendirin. Şol adresler şo biziň öňkü arda ýadan raýatlanmada hat ýazylan adresler şolara gelen jogabyň ýokarynda duran adresler şoňa hat ýazyp bolýar. Ýene bir zat şo taýda men telefon nomery görkezdim.
onam şo Visa korporasiýasynyň özü iyi beripdir. Wekilleriniň biri eger siz öz şikayetiňizi registrasiýa etdirjek bolsaňyz, hasap aldyrjak bolsaňyz, onda şu telefon nomera jaňa dibem hasap aldyryp bilersiňiz diýip şo taýda görkezipdirler. Bize bir maslahat beripdirler. Ýöne şo taýda 800 nomerlik bir nomer bardyr. Men geçenki gepleşigimde bir näme taktiklik goýup beripdirin. Sebäbi şo 800 nomer belgili nomer şo liniýa jaňa deňde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň öz içinden jaňa deňde onu mut bolýar. Emma daşary ýurtdan jaňa etsen ol pul odur ýani. Şonu biz barlak gördük bolýan. Hakykatdan hem daşary ýurtdan jaňa den ýagdaýynda 800 nomerlik liniýa üçin pul gidýär. Şoň üçin biz siziň hem äderki ykdysady ýagdaýyňyň kıyınlygyna düşünýäs. Eger siz telefonuňyzda olar ýaly köp derejede pul goýup jaňa dip bilmejek bolsaňyz, onda ol hökmanam däl. Siz e-mail arkaly men şol gepleşimde görkezden e-mail elektron adresler arkaly uradyp bilersiňiz şo hatlary. Şo hatym tekstem men geçen gepleşimiň aşagyndaky çelgide bardyr. Indi bu Visa korporasiýasy bilen baglanşykly mesele. Indi Mastercard korporasiýasyna da hat ýazan ýerleşlemez bolupdyr. Indi olara nähil jogap beripdir. Şo hatlaň men birini görkezjek bolýan. Şo hatda bir oňuň jogap bar. Şu Mastercard korporasiýasyndan gelen jogap, ine şu taýda da biziň Home Modif adly bir ýerleşimiz, şol geçen köýdek men görkezden tekstim ulanyp ýazypdyr. Oňa gelen jogapda da şoň hatynyň şu nomer bilen registrasiýa edilende görkezilýär. Ondan hatta näme diýilýär? Bu hatta indi şol Visa korporasiýasynyň hatyndan bir näme tapawutlukda, ýa-ni indi bu taýda şol Mastercard korporasiýasy buňa sawursyny aýdýar, hemem biz diýe gynanjymy bildirýär siýasetiň düşen ýagdaýynda. Biz diýe siziň eden ýadan arzaňyzy degişli ýörüýte bir departamentde topora geçirdik diýär şo hatyňyzy. Şolara men diýär şo haty siziň ýadan beýan eden zatlaryňyzy öwrenmek bilen meşgullanarlar. Haçanna diýär şolar diýär şo hata şo görkezlen meselelere, problemlere her edip bize jogap beren ýagdaýynda biz olaň jogabyny size ýetireriz diýär. Häzirlikçe diýär siziň diýär kanagat bilen garaşýanyňyza minnetdarlyk bildirýär, hatta bellenipdir. Görüşüňiz diýäli bular ine Mastercard korporasiýasy biziň raýatlamyzyň iý beren hatyny ýürüýçe bir derňe departamentine iý berip şolary derňetmegi, şonu derňemeklige ýa-ni iterip berýärler. Gördüňizmi? Diýmek, bular ýöne başdan soňma jogap berenok. Diýmek, biziň şo taýda görkezden problemlarymyza bularyň üns bermekçi özlerim ýürüýte bir departamente ber iýerýärler şo hatly. Şo hatda görkezden hemme kemçilikler, problemlarym olar içgin öwrenmekçi. Şoň üçin gaýrat ediňde adamlar eger siz şol ýa-ni Mastercard korporasiýasyna arza ýazmak baradaky biziň ýola goýan, şu iýun aýynyň başynda ýola goýan aksiýamda gatnaşmadyk bolsaňyz, gaýrat ediňde şoňa gatnaşyň. Sizem kimde Mastercard bar bolsa, şo meňine iýun aýynyň 5-ine goýan gepleşigime tomoş ediň, şu taýda bar ýok 16 iýun aýynyň 6-syna. Mastercard'y derdimizden şikayet adlı gepleşigim, ine 119-njy nomerli gepleşigim. Şol 6-njy iýunda efire gitdi. Şol gepleşigim aşagynda şol iý berilmeli arzaň tekstiniň çelgeti bar. Şoňa bassaňyz şo tekst açylýar. Şo teksti kopýalap alýaňyzda ondan şu taýda arzaň iý berilmeli poçta adresleri diýen adres bardyr şu taýda. Şoňa bassaňyz adresini taparsyňyz. Şol görkezlen e-mail adresinde siz alyp şo teksti ýerleşdirip içinde diňe öz adyňyzy ýetmeli. Ondan master kartyňyzyň nomeryny başga 8 nomeryny ýazmaly ýaýyň içinde. Ondan şo karty Türkmenistanyň haýsy bankyndan alan bolsaňyz şonu görkezmeli. Bolly o taýda başga bir edilmeli zat ýok. Men şu gepleşigimde de düşünürýän, şu gepleşigi özüňiz ýene bir gedek gaýtalap dinleseňiz, düşünýärsiňiz, ýöne gaýrat ediňde şol Mastercard bilen baglanşykly arza gatnaşyň. Gatnaşyň sebäbi 2 adamdan arza barsa oň bir täsiri bar. Emma müňlerçe adam arza ýasa oň başga täsiri boljak. Şolam hökman netije berer. Görýärmi olar ünsürýän ekenler. Käbir adamlar şunýaly şu çäreleri ýora goýýasy bolýan. Soň tanışlanmadan aktivistler we opozisiýanyň içinde özlerini aktivist ataplap ýörenler we ellerinde de Mastercard'lary, Visa kartları we özlerini kötenip ýörler. Pul çekip bilmän ýa hataplaşyp geçip bilmän. Soň jaň edip sorýan, dedi gatnaşdyňmy diýip. Arda ýazdyňmy diýsem,
Yoklay beýle yeterli adam bardyrlay tapylarlay diýerler. Öňü bilen etmeli adamlar şolar, özleri aktivistler hökmünde hereket edip berler. Şolaň içinde de şey dip geleňsizlik edip beren adamlar bardy gatygynan. Şoň üçin adamlar men etmedim bol beýlekler eder diýilen düşünjeden uğralmaň. Şunu men etmesem kim eder diýip şo düşünjeden uğralın, gayrat edin. Geleňsizlik etmäň, sebäbi siziň arzaňyzda üns berýärler. Ondan gorkup oturmaň. Şo hatyň iň soňunda men şu arzany ýadan adamyň şahsiýeti baradaky maglumaty Türkmenistanyň banklaryna da häkimetlerine de bermäň diýip aýratyn men belli edýän. Olaň bermäge haky ýok şo haty. Şoň üçin gorkup oturmaň. Eger şular ýani ýöne koýja zatlarda siz öz kölügäňizden gorkup berseňiz, onda biz ýagdaýy üýtüp bilmeriz. Ýöne halkara guramalary, biziň arzalarymyza garamaga taýýar, şolar garajak. Diňe bize bagly zatda, olam şolary ýetirmek şu problemalary. Bolmasa olar şo taýda oturan ýerine bilenok biziň problemamy. Şoň üçin ýene bir haýyş edýän, gayrat edin de şu master karty bilen baglanşyk arda ýazmadyk bolsaňyz, şu 6-njy iýunna gepleşigimi diňleýäňdir gyýsaçyk. Şoň aşagynaky şelgilere basyňda şu haty alyň, şoň bu şo taýda görkezlen adresde uğradyň öz adyňyzdan. Visa karty bilen baglanşyk kampaniýamyz, aksiýamyz ýene dowam edýär. Ine dek geçen gepleşimden şu geçen hepden 4-nji güni men ýürüýte gepleşik edip täze tekst koydum. Şonam ulanyň da ýene de şu aksiýa gatnaşmagyny dowam etdiriň. Gayrat edin de köpçülükleyin gatnaşyň şuňa. Indi men aýtdym, biziň şu edýän hereketlerimiz, geçirýän aksiýalarymyz belli bir derejede netije berýär diýdik da. Indi esasan şu pasport meselesi bilen baglanşykly biziň ýadan arzalanmaz, biziň edýän çykyşlarymyz indi hakykatdan hem öz miýesin beri gurady. Indi beýdimek bilen men nämäni gözüňde tutýan? Nabilşiňiz ýaly, biz şu maý aýynda şu aksiýalara başladyk bolýan. 5-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti ýürüýte fermany bilen Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny degişli bir üýtmetmek ýerdi, goşmaça ýerdi. O goşmaçada da Türkmenistanyň prezidenti indi öz üstüne täze bir borçnamany alyp, täze bir ygtyýarlyk alyp, daşary ýurtlarda ýaşap ýören biziň raýatlarymyzyň pasportlarynyň möhletini uzatmaklygy borçlanýar. Ine buňa özi eýýäm teredin, ine şu günler bolup geçýär. Biziň şo çykyşlarymyzyň netijesi şu. Bolmasa Gurbanly Berdimuhammedow şu mesele başgalarjak. Şu mesele üns berjek, şu problema üns berjek, öz erkine goýsaň. Öz erkine goýmamyzsoň, biziň eden çykyşlarymyz şoňam gulugyna ýetirilipdir, şoňa ýetipdir şol. Indi bu näme diýär şu goşmaçada? Daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň özlerine bagly bolmadyk sebäpler boýunça daşary ýurt döwletlerinden Türkmenistana gidip bilmeýän halatlaryna olaryň hereket ediş möhletleri tamamlanan ýa-da tamamlanýan pasportlarynyň hereket ediş möhletleri Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasında uzatdyryp bilinýär diýilýär. Indi bu näme öz sözümiz bilen aýtsak bu näme aňladýar? Türkmenistanyň prezidenti indi ýürüýte ferman çykaryp, biziň şu daşary ýurtlarda ýaşaýp beren raýatlarymyz ýurda dolanyp bilmeýän bolsa, o taýda daýdylýar özlerine bagly bolmadyk sebäpler netijesinde ýurda gelip bilmeýän bolsalar, onda prezident ýürüýte ferman çykaryp diýär, siziň pasportyňyzyň möhletini ýürüýte uzaldyp berer diýär da. Ine şuňa özi gowzat. Elbetde ol pasportlary täzeläp berer diýilen nokta, pasportlaryň möhleti ödem, möhleti gutoranam bolsa, diňe bir häzir gutorup barýan pasportlar hakynda gurrun eden o taýda. Möhleti diýe tamamlananam bolsa, 2 ýylmy, 3 ýylmy tapady ýok. Şonam uzaldyp bermäge borçlanýar. Ine şuňa özi ýem gowzat. Ýöne bu taýda elbetde ýankyň jikmejikligi prosedurasy barada henüz bizde maglumat ýok, onu nähil etjek bol. Ýöne şol ýakyn wagtlarda ediljek. Şo barada da Türkmen News habar agentligim ýazdy. Урс тилинде вопрос продления паспортов застрявших за рубежом граждан Туркменистана будет решать президент. 8-nji iýunda başlan 8-nji iýunda Türkmen News şu habar agentligi özleriniň çeşmetine salgylanyp ýene bir goşmaça maglumat berýärler. 5-nji iýunda diýär Türkmenistanyň daşary işler ministrligindäki çeşmämiz diýär bir de şeýle maglumat berdi diýär. Ýani ýakyn wagtlarda diýär Türkmenistanyň konsulluk edaralary pasportlaryň
möhletini uzaltmak şeresine girişerler. Öýlerem 2 ýyl möhletini uzaltjaklar diýe. Ine şu maglumaty şu Türkmen News habar agentligi Türkmenistanyň daşary işleri ministrligine öz çeşmelerinden alypdyrlar. Ondan şu çeşmeýämiz diýe çeşmeýämiň aýtmagyna görä bu taýda gurrun diýe täze pasportlaryň berilmegi hakynda giden nokta diýe diňe diýe şu pasportlaryň möhletini uzaltmak hakynda gurrun diýe diýe. Ýöne şuňa önem gowudat. Indi bilşiňiz ýaly men geçen kepleşiklerimin käbirine şu Türkmenistanyň ýa-da migrasiýa hakyndaky kanunyň barada da gurrun edipdim. Şu kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine görä Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary hem konsulluklary biziň raýatlanmadan pasportlaryny täzeläp bermäge borçly bolup durýarlar. Men şu kanunyň 29-njy maddasynyň şu 3-nji bendini ýene bir gedekde görkedeýin. Ine 29-njy madda şu kanunyň ine şu 3-nji bendini 3-nji bölümine şeýle diýilýär. Şu datlar barada. Türkmenistanyň çäklerinden daşarda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarının üstü bilen Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutýarlar. Teredin siz pasport almak üçin arzany bereňizde Türkmenistanyň döwlet migrasiýasy üçin arza ýazýaňyz. Ýöne şu arzany näçe nirk berýäňiz? Daşary ýurt döwletlerindäki diýe Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralaryny berýäňiz. Şolaryň üstü bilen berýäňiz arzanyňy. Siziň ödüňiz Türkmenistana gitmeliler. Ondan görkezlen raýatlara pasportlar Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi edarasyna resmileşdirilýär hem-de Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen gowşurulýar. Gördüňizmi? Şol pasport, täze pasport size Türkmenistanyň migrasiýa gullugyndan gelýär, ýöne gowşurulanyna daşary ýurtda size ilçihana ýa-da konsulluk gowşurmaly. Indi şonu eden oklar. İlçihanlar hem konsulluklar. Ýöne şu taýda bir gowuňady, ýanky prezidentiň giýerden üýtmetmeleri şol ýanky 29-njy maddaň şu 3-nji bendine täsir etmeýändir. Sebäbi heniden şol ilçihanlar hem konsulluklar heniden borçly bolup durýarlar. Pasport bermäge, pasportlar täzelemege. Ýöne näme üçindir şu taýda prezident Berdimuhammedow öz üstüne şolaň borjyny, şolaň ýerine ýetirmeli wezipesini näme üçin öz üstüne alýar? Elbette bu öz problemleri. Bir tarapdan öz problemleri. İkinci tarapdan kanunyň özüniň içinde wezipeler hem borçlar baradaky meselede gapma garşylyklar emele gelýär. Bu mesele ýanky gurrun edilýän pasportlar täzelemek ýa möhletini uzaltmak meselesi ilçihanalaryň konsulluklaryň wezipeleri. O prezidentiň wezipesi däl ol. Emma prezident gelip şol işe goşulýar. Näme üçin edýär? Diýmek şu meselede özü kontrolly geçecek bolýar. Olya kontrolü geçsin. Ýöne biziň raýatlanmadan pasportlarynyň möhletini uzaltyp bersin. Boldy. Bize başga dat gerek gel şu meselede. Pasportlar täzeläp bermesin. Ýöne her 2 ýyldan uzaltyp durubersin. Onda şolar ýaly ýagdaýda diýmek biziň raýatlanmadan daşary ýurtlarda galyp okamaga da işlemäge de resmi kanuny hukuklar bolýar. Ýöne biz bundan beýlegem bu gowy ýatyrmalylar sebäbi konsulluklar hem ilçihanalar öz ýerine ýetirmeli borjyny ýerine ýetiren. Diýmek mesele dogly çözgüt berilen ok. Mesele yarım ýalta çözgüt berýärler bular. Ýöne şolam eýem belli bir derejede üstünlük hem ýeňiş. Men ana şonu tutacak bolýan. Indi mundan daşary ýene bir täzelik şol diňe bir prezident edarasy ýa prezident däl bu mesele ünsüren Türkmenistanyň migrasiýa gullugy meýän bu mesele ünsürip başlapdyr. Inha Atawatan Türkmenistan adly ýarym resmi habar agentliginiň başlan 10-njy iýulnaky maglumatyna döwlet migrasiýa gullugynyň täze buýruklary biometrik pasport diýen bir maglumaty bar. Şonda näme diýilýär? Şonda da inha Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy ýanky migrasiýa baradaky kanuny öz tarapyndan goşmaçalar hödürläpdir. Täze ýanky üýtetmeler giýirdipdir. Bu üýtetmeler hem nähili üýtetmeler bu barada aýratyn gurrun etjek bolsaň bir tutuşur gepleşik başlamaly boljak. Täze o taýda şu kanunyň içindäki bir giden bir näme takyrak datlary düşnüklirak datlary bular has anyklaşdyrjak bolup nemeler giýirdipdir. Goşmaçalar giýirdipdir. Buňa ödem gowudat. Bu ödem näme görkezýär? Şu Türkmenistanyň migrasiýa gullugy hem eýýän biziň
daşary ýurt pasportlama, biometrik pasportlama bilen baglanşykly mesele ünsür başlapdyr. Ine şuňa ödem näme netijesinde boldy? Şu may ayından başlap biziň tuduran gogumuz, diňe o may ayından näl onun öňden başlap biz gog tudurup gelýär. Ýöne biz may aýynda arza ýazmak çärelerini giňişleýän ýola goýduk. Şol arzalaram daşary ýurt döwletleriň bir näçesine uğradyldy. Daşary ýurt döwletleriň hökümetlerine şolaram diýmek onda basyş görkezipdir şo ilçehanalary. Biz sebäp şo hatda şonu haýyş etdik. Türkmenistanyň ilçehanalarına, konsulluklarına basyş görkezdim. Şolar öz borçlaryny ýerine ýetirenok biziň elimizdäki pasportlaryň möhletini tordy. Indi biz näme etmeli? Ýollaram ýapyk. İşlemäge hakymyz ýok, okumaga hakymyz ýok, bizim näme etmeli? Elimizde de pul ýok. Diýmek şolary basyş görkezipdirler. Bundan daşary biz halkara guramalaryny da ýazdyk. Ine bi näme görkezýär? Ay pasportlardaky näme? Bir direktor diýip ine bize şyltagatyp oturan bir gidenin haramzadalar bar. Bir de gorkuzjak olanlar bar. Ana sizi oýnaýarlar, sizi arza ýazdyryp sizi hökümete berjek bolýarlar, agadyňyzy mälim etjek bolýarlar. Zatyp her ýyl şyltagatanlar bolanlar, gorkuzjak bolanlar. Emma muňa Ramazan men tab bolsun aýtjak bolýan şu şäherä gatnaşanlara, gatnaşdyňyz şoňa ine şolam öz bolşy netijesini berip urady. Şoň üçin bir näme görkezýär, ýene bir zady görkezýär. Şular ýaly şäherlere aktiw gatnaşmaly, köpçüliklerin gatnaşmaly edem dowam etdirmeli. Mundan beýle dowam etdirmeli. Towtatmalylar bu şäherä. Indi ýene bir oňuýun täzelikleň biri näme şu iýun aýynyň başynda boldy. Bilşiňiz ýaly şu ýylyň başynda Gurbanly Berdimuhammedowyň ýörüte bir permany bilen Aşgabatda velosiped oýunçy halkara ýarşyny geçirmek barada perman çykaryp şolam inha 13-nji oktýabrdan 17-nji oktýabr aralygynda geçirilmeli. Indi näme boldy? Şo ýarış ýatyrylmaly edildi. 3-nji iýunda velosipedçileriň halkara birleşiginiň saýtynda şular ýaly ingilisçe maglumat peýda boldy. Şo maglumatda da Türkmenistanyň hökümetiniň haýyşy bilen diýe biz diýe şu oktýabr aýynda Aşgabatda geçirilmeli ýarşy ýatyrdyk diýe. Indi şonu başga bir ýurda geçirmeli bular. Ýöne ünserip görüň. Şu näme netijesinde näme ýany boldy. Ýadyňyzda bolsa, may aýynyň başynda DBT platformasynyň liderlerinden biri Murat Gurbanow özüniň bir näçe çykyşynda aýdandyr. Şu velosipedçileriň halkara taýudynyň, ýani birleşiginiň başlygy Fransiýadan, Paryjdan şoň tapypdyr Murat Gurbanow, tapypdyr da şoň edarasyna ýörüti hat ýazypdyr, arza ýazypdyr, soň telefon bilen gürleşipdir, şoň edarasy bilen şu Türkmenistanyň nähili diktator rejim tarapyndan dolandyrylýanyny düşündiripdir. Sebäbi men ýene bir gede gaýtalýan köp guramalar, käbir etadan bu sport guramalary ýaly guramalar, bular ýaly da kän ünsen berip duranoklar. Türkmenistan ýaly diktator ýurdy bejara edip bir kän bir maglumatam berilip durulanokda. Indi bular şol Türkmenistan tarapyndan elbetde hödürlenenler, gelin geçir beriň diýilenler. Bularam näme üçin edýär diktator rejim? Berdimuhammedowyň rejimi näme üçin edýär? Öz awraýyny ýokury kaldyrmak üçin. Inha halkara guramalary bir de hormat koyya, ine biziň eden teklifimizi kabul etdiler. Ine bir de geljek, ine biz şolar ýaly awraýly ýarşlar gurnap berdi. Biz bilen hyzmatdaşlyk edýärler, harkara guramalar zat diýip öz imijini ýokary kaldyrmak üçin ulanjak bolýar. Emma biz şolary paş etmeli. Eger haýsydyr bu halkara guramalar şoňa bilmeýän bolsa şu hakykati Türkmenistanyň içindäki Türkmenistanyň alınıp barylýan repressiv siýasatyndan habarsyz bolsalar, özlerini maskara edýärler olar. Şolar ýaly rejimiň için teklifine boyun bolup, şolak teklifini kabul edip şo taýda ýarş geçirmek bilen bular özlerini maskara edýärler. Näme üçin Demirgada Koreýada geçirýän oklar? Ýani näme şu Kubada geçirýän oklar? Bolmasa şo taýda adam hukuklarynyň ýagdaýy häzirinde Türkmenistanyňkydan gowy bolup çykdy. Türkmenistanyňky ýagdaýlar ondan hem häzir yaramady boldy. Kubadakydan, Venezueladakydan ya aýdaly Belarusyada näme üçin geçiren oklar. Ana arada hakey boýunça geçirmeli dünýä ýarşyny beýleki ýurda geçirirler, Latviýa geçirirler. Bolmasa Latviýada hem Belarusyada geçirmeli edildi bolun şol Belarusyada geçirmeli böyle onu yatırdılar. Näme üçin? Belarusyadaky näme adam hukuklarynyň ýagdaýy Türkmenistanyňkydan yaramadymy? Ýok. Elbetde o taýda da yaramady, ýöne Türkmenistandan yaramady däle. Biz şu maglumaty biz ýetirmesek şu halkara guramalaryny, sport guramalaryny başa ýetirjek adam ýok. Şoň üçin meni Murat Gurbanow hata bolsun aýdýan şol may aýynyň başynda habarlaşypdyr. Şol velosipedçileriň halkara
birleşigine şu maglumatlar ýetiripdir. Adam hukuklarynyň bozulmaları bilen baglanşyk edilip beren zatlar, ondan pandemiýany boyun alman, koronawirusyň bardygyny boyun alman, adamlaryň ilatyň saglyk ýagdaýyny howp astyna salyşy bu rejimiň. Bir giden derur maglumatlary ýetirenden soň, aradan bir aýaly wagt geçen soň, ine şo ýarış ýatyrylmaly edildi. Ine şuňa ödem nämen görkezýär, sehel şulurda hereket etsek, netije berýär adamlar. Şu günden baglanşyk bar. Ödünden bolan zatlar. Ondan bir diýe Türkmenistanyň hökümeti diýe özi isleg bildirdi diýe ýatyrma. Özi isleg bildirjek gumany barmy? Onda näme üçin beýle kybir ýarşy ine sentýabr aýynda tenis boýunça halkara ýarşynyň belli bir tapgyr geçirilmeli Türkmenistanda. O näme üçin onu ýatyranoklar? Eger Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa bilen baglanşyk bilýär, aladalar sebäp bilen ýatyrdy diýe velosiped halkara ýarşyny. Onda näme üçin tenis boýunça ýarşyny ýatyranok? Ne tenis baradaky ýarşa mine siziň bilişiňiz ýaly. Häzir görkedeýin. Ine şu ýylyň başynda ýöretip täzelik berilendir. Şonda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 30-njy ýanwarda ýöretip fermana gol çekip Aşgabatda ine Davis'in kubogyny almak boýunça halkara tenis ýarşynyň belli bir tapgyryny, ýagny Aziýa hem Okeaniýa dünýä bölegine degişli saylama oyunlaryny diýebiziň. Şonu geçirmek barada ýöretip fermana gol çekdi. Neteredin o şo ýarşam 6-njy sentýabrdan 10-njy sentýabr aralygynda geçirilmeli. Aşgabatyň Olimpiya kompleksinde. Indi şu ýarşy ýatyranoga Berdimuhammedow. Diýmek onu biz şu ýarşam ýatyrtmaly. Diýmek onu tenis boýunça halkara assosiasiýasy Türkmenistanyň adam hukuklarynyň jepelenmegi, Türkmenistanyň raýatlarynyň şu günler başlarından geçirýän tragik kynçylyklary, ejirleri barada şolaň habar ýok. Biz näme etmeli? Şundan ýetirmeli, şu halkara tenis assosiasiýasyna ýetirip, şu Davis kubogyny alma urundaky tapgyrlaýyn ýarşy, şu Aşgabatda geçiriljek ýarşyň şu bölegini biz ýatyrtmaly. Indi bizde şulurda da birazcık hareket edip başladık. Şulurda şu netijen biz kazanacak bolar. Bağışlan ýöne bu kollektivlen edilmeli. Kollektivlen edilen ýagdaýyna şu netije berýär. Indi yeni bir täzelik biziň şu edýän çykyşlanmadan ýalan şu ardalanmadan netijesinde hatta bütün dünýä banky hem halkara valyuta fondy ýaly fondlaram, banklaram beýem Türkmenistana karşı belli bir çäreler ýola goýurdular. Ina soňky täzeliklerden biri Türkmen News agentligi şeýle bir maglumat berdi. Inha şu 10-njy iýunda Dünýä Banky Türkmenistany Venezuela bilen bir topara goşup Türkmenistan baradaky maliýe hasabatlaryny öz hasabatyndan geçirdi. Ne şu iýun aýynda öýt berýän hasabaty bar eken, şonu bütün Dünýä Banky Türkmenistan barada hasabat bermegini betetdi. Ene şolar ýaly hasabatdan üçürilen ýurtlaryň biri Venezuela. Indi bilşiňiz ýaly bu birinji şäher däl. Halkara Valyuta Fondy ine şu ýylyň başynda 2020-nji ýyl boýunça öýt hasabatyny çap etdi. Ol hasabat näme degişli? Şol 2020-nji ýylyň dowamynda dünýäň dürli ýurtlaryna iqtisadiýetin ötüşine syn berip her ýyl umman her ýylyň başynda edilýär ýaly şu ýylyň başynda da 2020-nji ýyllaky iqtisadi ötüşleň görkezjileri barada halkara Valyuta Fondy ýöretip hasabat çap etdi de şonda ilkinji gedek Türkmenistanyň resmi hökümetiniň beren hasabatyny şol hasabatda ulanmady. Näme üçin ol gelge şu wagt çekdi? Sebäbi biziň edýän çykyşlanma ondan şol halkara ekspertler bar. Şolaňam ýanky halkara guramalarına ýetirýän maglumatlarynyň netijesinde bolanda şu. Sebäbi şu halkara guramalarına banklary tanqid edip gelýärler. Hatta daşary ýurt nemeli kynçylaram. Näme üçin Türkmenistanyň diktator rejiminiň berýän hasabatlaryny alýaňyzda öz hasabatyňyzda edil bolşýaly ulanýaňyz. O näme üçin buňa ýyny derýäňiz dokdy? Sebäbi bilişiňiz ýaly Niýadyň döwründen başlap Türkmenistanyň içerki önüminiň ötüşi her ýyl Niýadyň döwründe 20% deşeni ýetirildi.
Olar ýaly dünýede ýurt ýok. 20%läp içerki önümün ödüjü, içerki önümçülüğün ödüjü 20%läp ödenok hiç bir ýurtda. Amerikada ödenok, Hatayda ödenok. 8-9%'den aňryp geçenok iň öden ýurtlarda. Emma niye hon döwründe? On ne 20%'de yetirilmiş olur. Emma şonu alıp halkara valyuta fondu ýaly fondlar, guramalar ulanyp geldiler. Indi näme etdiler? Şu ýygydy derli tankytlanyp gelýän soň şu taýýady. Şu ýylyň başynda ýene ilkinji gerek halkara valyuta fondu Türkmenistanyň beren hasabatyny ulanmady. Öýdi analiz geçirip öz çykaran netijesini ulandy. Indi bu tapawdy nähili boldy? Tapawdyna öňseriň Türkmenistanyň resmi hökümeti 2020-nji ýylda diýe içerki önümçülüğün ötüşünü 5,9% dip görkezipdir. 6% ýaly görkezipdir. Emma halkara valyuta fondunyň geçiren barlyklary näme görkezipdir? 0,18% ötüşi görkezipdir. Hatda käwirtinçiler aýdýar şulam diýe has ösürlük görkezilen tan diýip aýdýarlar. Şunça da ötüşi ýok Türkmenistanda. Ýa-da tesis minus var diýe. Plus da ýok şo taýda diýip aýdýarlar. Ýöne näme bolsa şunu ödem eýem öde boluşly bir ýöňe gidişlik. İlkinji gerek şondan ýüze gurdular. Nem Dünýä Banky Türkmenistany öz hasabatlaryndan öçürip gurady. Şoň üçin adamlar biziň şu edýän çakyşlanma, biziň ýazýan arzalanma, şikayetlanma öz netijesini berýär, ýetirmeli guramalaryna ýetirsek, aýtmaly zady dogry düzük biz aýdyp şolara ýetiribilsek, şu netije berýär. Şoň üçin ştatlar kollektiwle etmeli. Indi yine bir teadelik olam Orset'te yaşayan bizim raýatlarymyz şun teadelik Orset'in prezidenti Vladimir Putin na 15-nji iýulna ýürütýär permana gol çekdi-de daşary ýurdun ýa Orset'te yaşayan daşary ýurdun raýatlaryny ýene-de Orset'te galar ýaly etdi. Ene bu şu baradaky permanam prezidentiň ýa-ni Vladimir Putiniň öz saýty bar, Kremliň öz saýty bar, Kremlin.ru diýen. Şu taýda şoň permanyň orçy asıl nusxada şu taýda dur. Indi bu gyýyskaçyk maglumaty nämeden barat? Bu Türkmenistanyň raýatlaryna bu nähili ýeňillikler berýär ýa bu nähili oňuň tarapy bar. Bu oňuň tarapy nämede? Şunda 30 sentýabra çenli Orset'te bir kanun ýaşap beren daşary ýurdun raýatlary 30 sentýabra çenli migrasiýa gullugyna arza berip ýetişse, şo taýda resmi ýagdaýda galyp bilýär, işläp, okap, umumyň ýaşap bilýär. Şular ýaly eglişige gitdi Orset'in prezidenti. Indi bunu ödem ýönelige bolýan zat däl. Ödüm pikir edip görüň Orset daşary ýurtdan gelen raýatlary özleriň bir kanun ýagdaýda ýaşap beren bolsa, wizalaryny möhletli guturan bolsa ýa pasportlaryny möhletli guturan bolsa, olara saklap oturmaga borçly däl. Olar alyp deportasiýa edip uğradı bermeli. Siz nelegallyp ýöne biz şol bilişiňe ýaly maýanyň başyndan bäri Orset'in hem häkimetlerini ýüz tuttuk. Bir giden arzalar bilen, biz kollektiwle hem arza ýazdyk, opozisiýa liderler bolup, aktivistler bolup, ondan daşary biziň raýatlanmadan Orset'te ýaşap beren raýatlanmadan arza ýazdylar. Biziň taýýarlap beren tekistler ulanyp, şu zatlaryň ödem belli bir derejede şuňa öz täsirini ýetirendir diýip biz aýdyp bilýäs. Sebäbi bular prezidentiň permanyna näme diýilýär? 30 sentýabra çenli Orset'in territoriýasyna ýaşap beren daşary ýurdun itlendik raýaty şoltana Türkmenistanyň raýatlary özleriniň wizasynyň gutoranlygyna, möhletiniň gutoranlygyna ýa pasportlarynyň hem möhletiniň gutoranlygyna garamazdan bular näme etmeli? 30 sentýabra çenli şu öz ýaşaýan regionlaryna ýa şäherlerindäki şu migrasiýa bölümine barıp arza ýazmaly. Menin Türkmenistanyň raýaty men ýurduma gidip bilemok, men maliýe ýagdaýym şoňa mümkinçilik görenok ýa-da ýurda gatnawlar ketilen şoň üçin maňa Orset'in territoriýasyna legal ýagdaýda kanuny ýagdaýda ýaşamaga ruhsat bermegi haýş edýän, hem maňa şu taýda resmi ýagdaýda işlemäge de ruhsat bermegi haýş edýän diýip ýürüýte arza ýazmaly. Ardan nusxasyny şu taýda migrasiýa gullugyna baraňyzda size görkezerler nähilere getip ýazmalygyny, eger bilmeýän bolsaňyz şu taýda düşündirerler. Oň jikmejiklik barada edil häzir bu permanna aýdylanok, ýöne siziň barmaly ýeriňiz şu ýerli migrasiýa bölümi. Indi nähil raýatlara şu taýda galmagy ruhsat berilýär. Diňe bir ýagdaýda eger siz jenaýat etmedik bolsaňyz, şu taýda şoňa sanalyp geçilýär şu makalada. Kimler ýurtdan çykarylyp bilinýär diýilýär-de. Eger diýär siz ýa-ni
Eger siz Türk ortaýydyň türmesinden çykan bolsaňyz, türmesinde oturup jenaýat edip türmede de oturup çykan bolsaňyz, onda sizi öz ýurduňyza uğratýarlar. Ýa-da kimde kim şo ýurdun ortaýydyň serhedini biýkanyny bozup geçen bolsa, biýkanyň ýurduň içine giren bolsa, olaram deportasiýa edip bilýärler. Ýa-da sizin şo ortaýydyň içindäki alyp barýan işiňiz, hereketiňiz döwletiň howpsuzlygyna howp awanlarýan bolsa, onu sizi deportasiýa edip bilerler diýilýär. Ekstremistik iş alyp barýan bolsa, ýa terroristik. Eger şulaň haýdadyr o kategoriýasyna degişli däl bolsaňyz, onda sizin ortaýykda galmaga hem işlemäge de hakyňyz bar. Indi şu ortaýydyň şu prezidentiniň şu fermany edara kärhanalaryň ýol başçylaryna daşary ýurdun raýatlaryny iş almaga ýol açýar, mümkinçilik berýär. Ýagny Türkmenistanyň raýatlary ýankyýaly arza ýadan ýagdaýyna, arzasyndan migrasiýa gullugyna tasdikladan ýagdaýyna arkaýyn edara kärhanalara baryp, eger şo taýda iş ýeri bar bolsa, iş sorap ýutup bilýäňiz. Hemem şol edara kärhanalarynyň ýol başçylary sizi iş almaga haky bar. Olar hiç kanun bodanok, sizem işe girmek bilen kanun bodanok. Ene şunu ödem bir oňuýun täzer bilen biri. Ene şu tonky size ýetirjek täzer bilen etatan şulardan ibaret. Ýöne men ýene de bir edekni tamalşy adamlar. Şular ýaly oňuýun özgörüşlikler, şu ada ulogan bolsa şu özgörüşlik bir ullokan özgörüşlik diýelim bolsa, şular ýaly zatlar kollektiwleýin, köpçülikleýin tagallan netijesinde bolýar. Ýöne gol goşuryp otursan bolanok. Şoň üçin arza ýazmak ýaly zatlardan çäreler biz ýola goýýas, akçalar bolun şondan çetde durmaň. İki ýaka adam ay bizden başgalaram ederlay, men etmesem etjek tapylarlay diýmeň. Ýene bir gede gaýdýan. Näme üçin şunu men etmelilinden sonra beriň de şondan başlap özüňizden başlaň şonu. Özüňiz arza ýazyp başlaň. Beýlekleri de nusugor koýdum. Ay menden başgalarym ederlay, adam tapylarlay diýsen iş edilenok. Her kim özüne şey diýip otursa, onu kim etmeli onu? Beýlek adamlar hem şey diýär özüne. Ýa men aýdýan, aktivistlerini, opozisiýa aktivistleriniň içindäki oglanlar ýyllardan sonra ýa ay beýlekler ederlay diýip oturýarlar. Bolmasa şolaň elindäki viza kartyndan pul çekip bilmän kötüne oturan adamlar şolar. Şoň üçin bular ýaly derejede bir adamlar bir passiw bolmaly. Beýle derejede bir öz hakymyzy, hukumyzy özümiz depeläp oturmalyň, bular ýaly passiwlik bilen. Soňra özümiz geň görýäs. Näme üçin biziň ýagdaýymyz beýleklenki derem ýaramaz. Sebäbi biziň özümiz alyp barjymyz beýleklerçe ýok, belki. Belki şo tora özümize bermelidir. Dünýäň haýsy ýurdunyň ilatyny alsaň, öz haklary, hukuklary uğrunda erjellik bilen bir zatlar etjek bolýarlar. Emma bize gerek gelse bir arza ýazdyryp bolanok, taýýarlap eline bereňde ýöne ýugdaýmallaryny ýuturyp bolanok. Bular juda bular ýaly derejede de bolmaly adamlar. Görşüňiz men ýankyratlar ýöne ýere görkezemok, görýänmi? Mastercard'na korporasiýasyna arza ýazylypdyr, şolana eýem ýörüte bir bölümde departamentde eýem garaljak diýilýär. Ýöne şol iki ýaka arza barypdy şo taý. Şol köpçüliklerini etmeli, şoň üçin gaýrat ediň de ýene bir gedek ýatda diýen. Şol ýanky 6-njy iýulda şu Mastercard korporasiýasyna ýazylmaly arza bilen baglanşyk eden çykyş meselesini şoňa aşagynaky teksti ulanyň da ýazym. Visa korporasiýasyna meni 3-4 gün mundan geçen hepden 4-nji güni, şüpden 4-nji güni ýörüte gepleşip koydum. Şoňa aşagynda täze bir tekst koydum. O tekstde siziň şikaýatyňyzy resmi hasaba aldyrmak barada haýyş bar. Şonam şu taýda görkezlen e-mail adresleri ýazyň, uğradyň, oturma. Şu netije berýär adamlar, ýagdaýyňyz üýtleýär Google gotaryp. Bir şey de öğrenmeli, göreşi. Umumane şu gün size yetirjek, gayfazık şu oyun täzelikle hem yüzlenmeyem şundan var. Ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.